Mekdep resmisi ýaş sportçunyň dişini sogurdandan soň näsaglandygyny we aradan çykandygyny aýdýar. Ahal welaýatynyň ýaş olimpiýaçylary taýýarlaýan sport mekdep-internatynyň bir resmisi mekdep okuwçysynyň biwagt ölümini onuň dişini sogurtmagy bilen ilteşdirýär. Bu barada Turkmen.news habar berýär. Golaýda könrügen jetrawynyň ýaşaýjysy Ahal welaýatynyň bir sport mektebiniň okuwçysy 14 ýaşly Süleyman Tursunbaýewiň biwagt ölümi barada habar berildi. Ýaş türgüniň ölümini onuň bir ýarışdan soň näwelli adamlar tarapyndan urulup ýenjilmeginiň netijesinde alan agyr şikestleriniň sebäp bolanyny aýdyldy. 18 fevralda Turkmen.news neşri mekdep-internatynyň resmiýetlerinden okuwçynyň ölümi barada telefon arkaly maglumat almaga synanşdy. Neşir özüni mektep resmiýetlerine Türkmen kanuny goraýjy idaralarynyň bir wekili diýip tanyşdyrypdyr. Mektep okuwçynyň ölümini tasdikleýär, ýöne onuň ölüminiň mümkin bolan sebäpleri boýunça öz versiýasyny öňe sürýär. Telefon söhbetdeşliginde özüni direktoryň okuw işleri boýunça orunmasary Şemşat Oraz Kuliýewa diýip tanyşdyran mektep resmisi Süleýmanyň dişini sogurdandan soňra köp gan ýitirip näsaglandygyny we öýüne guradylandygyny, soňra da özlerine okuwçynyň ölüm habarynyň gelip gowuşanyny öňe sürdi. Dişini sogurja Lukman saglyk oýnadyk. Dişini sogurdan soňam dişi ganaýa, bir gün umumy ýaşaýyşyna ýatja, ertesi günam Lukmanlar hosparlar bilen öýlerini guraýar. Welaýatda da soň yaramanlar ýogully diýip bäri habar edýärler. Diýip mektep resmiýeti Turkmen.news neşrine gurrun berdi. Ýaş türgüniň ýaşaýan ýeri onuň tälim alýan mektebinden 500 kilometr töwerege aradaşlykda ýerleşýär. Şeýle-de mektep resmiýeti Süleýmanyň judo dälde erkin göreş uğru boýunça tälim alýanyny habar berdi. Wakanyň beýleki bir versiýasyna görä Süleyman Tursunbaýew Ahal welaýatyna geçirilen bir sport bähleşigine gatnaşýar. Bähleşikde oňa öz garşydaşyndan ýeňilmek işaret edilýär. Ýaş türgün bu işaretlara ýa düşünmän ýa da boyun egmän garşydaşyndan üstün çykýar we çempion bolýar. Ýarışdan soňra näwelli adamlar onu aýdylmaýan bir ýere gidip urup ýençýärler. Ýaş ýetinjek uruglardan alan agyr şikestleriniň netijesinde könrügenç etrawynyň bir hastahanasyna aradan çykýar. Mektep resmiýeti ýaş türgüniň bu golaýda sport bähleşigine gatnaşanlygy barada maglumatlary ret etdi. Ol 2020-nji ýylyň sentýabr aýyndan 2021-nji ýylyň ýanwar aýy aralygyna pandemiýa sebäpli Turkmenistanyň içinde sport bähleşikleriniň ýatyrylanyny öňe sürdi. Sentýabr aýynyň 1-inden häzirki wagtgacha hiç ýyl içki daşky Turkmenistanyň içinde daşyna ýarış geçenok 20-nji ýylda 2 sany ýarışa gatnaşypdyr. Diýip mektep resmiýeti aýtdy. Ýöne döwlet heýetçiligindäki Turkmen sporty gazetiniň habarlaryna görä noýabr we oktýabr aýlaryna sportyň durly görnüşleri şol sany basketbol, voleybol, handbol, otun üstünde oynalyan hokkey, küşt, şaşka we düzüm ýaly oýunlar boýunça Aşgabatda we ýurdun beýleki künjeklerini mektep okuwçylarynyň arasyna dürli sport ýarışlary geçirilipdir. Ýöne Ahal welaýatynyň ýaş olimpiýaçylary taýýarlaýan sport mekdep-internatynyň resmisi öz sözlerini aýdynlaşdyryp öz mekteplerini pandemiýa döwrüne diňe türgenleşiklere dowam etdirilendigini, mektep okuwçylarynyň içerki we daşarky ýarışlara gatnaşdyrylmagyny aýtdy. Yok, sentýabr aýyndan fevral aýynyň häzirki wagtyna karantin sebäpli mekdebiň içki daşky hiç ýyl ýarışlar geçirilen oga. Ýollaşlyk durşugy hiç saat ýok adagan edilýär. Diýip mektep resmiýeti aýtdy. Özlerini Süleýmanyň howsarlary diýip tanyşdyran Tursunbaýewler jübütiniň sosial mediada paýlaşylan video ýüzlenmesi ýaş sportçunyň urulup ýenjilendigini we onuň uruglardan alan agyr şikestleri bilen aradan çykandygyny aýtdy. Ene ata öz video çykyşlaryna jinaýatçylaryň tapylmagyny we olaryň agyr jezalandyrylmagyny talap etdiler. Bu aralykda ýaş türgüniň ölümi baradaky habarlaryň fonuny Azatlyk radiosynyň habarçysy 17 fevralda Mar welaýatynyň sport mekteplerine häkimetleriň maglumaty gödäwçiligi güýçlendirýändigini habar berdi. Ýaş türgüniň gümürtük şertlerdäki ölümini daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen aktivistleri we opozisiýa wekilleri sosial media arkaly berk reaksiýa görkezýär. Turkmen.news neşriniň habaryna görä Abaşada ýaşaýan türkmen aktivistleri 19 fevralda New York'taky baş binasynyň öňünde protest aksiýasyny geçirmegi meýilleşdirýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy şeýle çäreleriň Türkiýanyň Istanbul şäheriniň Taksim meýdanyna geçirilmeginiň meýilleşdirilýändigini habar berýär. Azatlyk radiosy ýaş türgüniň ölüminiň töweregindäki habarlary hemde bu boýunça türkmen aktivistleriniň geçirmegi meýilleşdirýän protest aksiýalaryny ýakyndan izlerleýär.